Türkmenistanyň jurnalist Soltan Açylova edilen basyş dowam edýär. Türkmenistanyň ýürüýte hyzmatlary jurnalist Soltan Açylova psihiki taýdan basyş etmegi dowam etdirýär. Bu barada Kronika Türkmenistan öz saýtynda habar berýär. Ony açaçan izarlaýarlar. Milli howpsuzlyk ministrliginiň ýa-da polisiýanyň işgärleri Açylowanyň duşýan adamlarynyň ýanyna gelip, haýsy maksat bilen duşşandyklaryny, näme hakda gepleşenliklerini, näme gyzyklandyrýanlygyny anyklaýar. Soltan Açylowanyň döwlete garşy işleýän daşary ýurtly gulamalar bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Onuň bilen gatnaşygy saklaýanlarda çynlakay kynçylyklar bolup biler diýip duýdurýarlar. Şondan soň käbir adamlar jurnalist bilen ara gatnaşygy besedýärler. Açylowanyň öýüniň girelgesinde erdenden agşama çenli bir ýaş ýigit nowatçy bolup durýar. Suraty başda görkezilen. Goňşularyň pikiriçe, ol ýigit bu ýerde ýa-da ýakyn ýerlerde ýaşamaýar. Jurnalist öýden çykanda bir ýere jaň edýär we biraz wagt ýollaşyp bolýar. Soň bolsa öýüne gaýdýar. Soltan Açylova uzakda bolany kimdir bir ony hemişe açaçan takip edýär. 2022-nji ýylyň ýanwar aýynda näwelli bir adam jurnalistiniň öýüniň sowa düş ulgamynyň açyk bölüminiň şlangyny kesdi. Soňra etrap polisiýa işgäri sowa düş ulgamyny bejerýän jaý dolandyrşyň hünärmenini çağırdy. Ýöne polisiýa betbäl hüjümçüni gözlemeýär. Açylova professional iş üçin gaýta-gaýta hüjümlere we provokasiýalara sezebar bolýar. 2021-nji ýylyň ýanwar aýynda jurnalist Martin Ennels halkara adam hukuklaryny goraýjylar bayranyň finalyna çykdy.